Hamrada. Oho. Salam kardeşler. Salam, salam Gülçer. Hamrada. Gelen yaşı. Ya men vardım için yerliğin tefavütü. Sağlık, urumçuluk memmenim. Tamam. Armağan'da iyi şu iş bilen kardeşler. Özümde marmal. Hamrada. Menem şu mahal. Yema. Meclisimizin son demesini geçiraysek. Yahille kuval. Estilce nemede bolluk yani. Yeterlik derecede. Yeme de. Estileyen ben sesim hemme kışa. Bana ayel ya. Bärde indi ben İslam meclisimi ya parlamentin gün tertibinden aydıp bereyinler. Şol mesele orta goýulýar. Etlenlik mesele. Ya şimdi şu goýan meselemiz alsagyp. Birinji okuluş diýil baýdylýar da bizde şol ýa-ni kanun kabul edilmeden olur proýektine şeredilýär ya tatlama. Şoňa birinji okuluş diýip aýdylýar. Şo birinji okuluşda kabul edilmese ikinji okuluşa geçirilýär. Şoň üstüni deputatlar ýa-ni meclis agzalary doldurýarlar, öz teklibini girdiýärler. Ondan ol bizim mecliste de bolmaly adymız vardır. Yani yuridik adel bolmalydyr bizde. Şu deputatlar yani meclis agzalarynyň aýdan sözlerini onun sünnälep resmi dile ýagny yuridik dile geçirýärler. Bizim her bir aýdanymyz ýa şu taýda gurulýanymyz ol yuridik dil däldir. Hatta şu ters oturun ýerde dogry goýmaly onuň olur goýýarlar da. Eger bir ýerde ýalňyşdyk, onuň başga many berip bilýär aýdylar da. Şoň üçin bizim öz kömekçilerimiz bolmaly. Şu tarapdan şolam edildi. Inni biz şuň kuny ýap üç şeýle garadyk şu seredýän meselemizde. Ondan aňyrky men işler parlamentimde 4-nji gezek şu mesele gelene näme aňryk etse 2-nji ýa 3-nji gezekde kabul edilýärdi. Näme üçin? Ol adamlaryň aýdynça meselelerini bilmezligi üçin näle şol dinläp oturan halkam bardy. Näme bir her tapar gurrun ne diýerde karar kabul edilen akdylar ýagdaýa getirmezligi üçin şu zatlar bir iki gezek onam hem bu edilýän gurrun halka ýetirip durmalylar, meclis edilýän gurrun. Şonu halk gyzyklanyp başlany. Diňe öz aramyzda şonu gurulýaşdyk, kabul edýärsek, ses berdik diýsek, onu beni näme arat maslahatlaşmadylarmy? Näme diýdiler? Haýsy deputat, haýsy meclisiň agzasy, nerden gelen, haýsy welaýat ýa etrafy degişli deputat näme diýdi diýilen meseleni onu halk goýýar. Şoň üçin indi biz müstapar gaty wajyp bir kabul edilýär. Şoň üçin üç gezege çekildi. Tatlama ýa dolanyp geldik. Indi şuň kun karar kabul etsek gelişmän durmazmy hadip men pikir edýär. Ýok, ýenem şoň üstüne işlemeli kardeşler aýtsaňyz gelin ýene bir gezek oturup şoň üstüne işleýin. Ýöne onum halka ýetirmeli. Aýdýan zatlamam ýazga berinde geçirin. Dinletin aňyrda halk biz ol halkdan bir din ýa halkyň ýeňsesinden karar kabul edýän adamlar. Näme edýän bolsak, näme aýdýan bolsak, näme karara gelýän bolsak halk bilmeli. Şonu bir ýema kabul edilen kararlarymyz halka degişli, döwlete, millete degişli karar bolar. Atak öz aramyzdaky bir dilli uşukçylar kabul eden karar diýip aýtsalarym, onu bir topar ýa-ni biziň garşydaşlarymyz olaňam beýdime haky bardyr bir tarapdan. Ýöne biz şu zatlara ýol bermän, hemmejikleri halkyň öňüne açyk aýan beýan etmeli öz maksatnamany. Şonu mene şu soňky mesele boýunça üç gezek oturuş getirdik. Indi bilemek, eger siz gorlasaňyz onu şu tapar ses berişige geçdegen boljak kadýany. Näil pikiriňiz bar, aýdyň özüňiz kardeşler. Onun aýdylmaly zatlaryna köp saýdylyk geçildi. Bärde ýeňiş kardeşim bir gaty uly jogapkarçylyk meselem goýup otursa şutaýdy. Yani şol 33 ýyla çeken diktaturanyň ýa edenetdiligiň
hökmüre barlygyň, döwleti tozdurmaklygyň, konstitusiýany ýok etmekligiň, ýok edilmeginiň ine netijesini bizine şoňa garap şu karary kabul etmeli. Dine men aýnyň maýrynça gözüňdäki bir ışık aynaktan atrajeni verip durdu. Şoň üçin ştada oýlan şakyldyp aýtman, bu pikirem ýedölçäp bir keslik türkmenler aýtmyşlar. Ýöne şu gün taýýar bolsaňyz onu ýeňi ses berişe geçip biler, ýöne bir laý sorap bu pikirini kardeşlerimiň kim näme diýär, belki saklanjagy bardyr, ýa garşy ses berjegi bardyr. Öňünden bilip bolmaz, ýöne teklip girseler, soň ses berişikde soň belli bor kim näme ses berdi. Awal şonu aýtaýyn. Owente aýtjak zatlaryny aýdyp bilmedik kardeşlerimizden bar. Bärde 25 tane agdalar otýar, mejlis agdalary. Öz pikirlerini aýtsalar gowy bolar. Söhbet kardeşime söz bereyim. Lütçüň aşykdan gary nimedilik gelýär, kän gurrun edildi. Ne aýtmadyk nämäme şonu biraz uzaguraga çekdirip, söz alyp üstüne goşsaňyz aýtmadyk. Ya içinde galan nemeler bar bolsa, üstüne dürk geçek nemeleriniz bar bolsa, asliyetinde uly meselede, uly temany geçenki nämämeden barny video görkezlen ekranly. Videolar bilen suwtnamalar bilen görkezilip halkyň köpçüligi ýetirilýär. Ýeňişden bilen saparagan soňky geçen gepleşigini. Oňsunda aýtjak pikirleriniz bar bolsa da aýdyp ýetirip nimetdiler. Men pikirimçe mene şu taýda ses berişige gideliň diýip nimesini berjek teklibini. Ýok, uzatmak isleýän bolsak onu karşı nemelerin bir nimetip biler, pikirinizi aýdyp bilersiňiz, kardeşlerim men. Hürmet kardeşime söz bereyim. Emma geçersiz sesimi eşitleyemeyiz. Gelýär o. Men edil şu mesele boýunça şeýlede gurrun edip gelip otursa. Mesele boýunça däldanym umumy bir ýagdaý we şeýle bir ýagdaý. Şu ýerde bizlerine näçe kişi 20, 25, 30 kişi şungal jemleşýär. Tamam. Şu ýerde esasy bir dikkat çekmek isleýän zadym öňem bir gaýtalap geçdim. Şu ýerde hemmem bilen şu näme bilen gowy maksatlar bilen oturýarda çaýhananyň içinde öňe hani bärde diňe bir şeýle bir zat bar, diňe bir maksadymy gowy garaşýan zadymy gowy isleg bildirýär. Ondan soň uly bir nähildi aýdyn, uly bir gayret sarf edýär şutaýyk. Hemzem şu ýerde şol netije gidip barýan ýolda biziň wagtymizi ekonom edýär şu zatlar. Köpçülik bolup, näçe biziň hereketimiz artdykça, näçe gepleşiklerde söz aýdylşy, ondan soň gatnaşyk tarapyna aýdyn. Näçe gatnaşyk artdykça toparmyzyň içinde şonçada biz wagt tutýarys şu ýerde. Şonu demetjek boldum, bella keşek boldum. Sağ olun. Bolýar. Leyla kardeşime söz bereyim. Salam kardeşler, iyi akşamlar. Yana ben ne de çayxanada ne okudum da yine bu konstitusiyada 12. ýylda şundan karar kabul edildi. Ne yaşlarımız ölense şulara joy berilmeli, maddi kömek etmeli
toyu üçün pul berilmeli degende şu barada bugün maslahat bolam eken dedim de. Indi şu barada boladymy? Indi Leyla hanım Mehmet gidip durdu. Meclis ýygnanşygy şu wagt ähli umumy oýun egmezlik barada näme geçirjek bolýarys? Ýaxşy. Ses berilişine geçirjek bolýarys. Bolady. Hazır yazgy getip durupmy? Ha, ýazyp gidip dur. Şunda olsun, men şunu okudum, şunu indi. Olsun 2013-nji ýylda men oglumy öýlentirdim. Şunda men ZAGS'a bardyk, öýlentirmeň burun şundyn karar bar eken depdi. Maslahat soraýyk, pul beremile eken ya nowu bir kömek etemi hökümat şundyn karara kol çekdi degen gürüňni çykdy. Rasmışy şundy dep maslahata bardyk ZAGS'a bize. Olsun balam bilen. Şunda yok. Hali ondyjy nege kol çekilmedi. Karar kabul etilmedi hali. Dep şundy ýeti berdiler bizlere. Ana 12-nji ýylda şundyn karar çykkan bolsa 13-nji ýyla çellim şu karar kabul etilmepdi. Kol çekilmepdi şuna. Hali yürüp başlamadı diýdi. Hiç kaçan yürümedi şu kanun. Ana şunu aytayım dedim. Bolady sağ bolun söz bergeniz üçün. Bolýar, sağ bolun. Kardeşler esasy köp nemeler aýdyp geçdik de, ýani halk näme üçin şu wagtky jenaýatkar rejime diýelim, oýun egmediler. Sebäbi olaryň ähli edýän zatlary diňe halka garşy zatda hemme zatlar kagaz ýüzünde bar edip görkezýärler, ne kagaz ýüzünde bar diýär, siz şulary kabul edin diýär. Ýöne hakykatdan ýanky Leyla hanymyň aýdýşy hakykatdan şo bir çykan karary kanun boýunça çykdy diýip ýaýynlanan bir karar boýunça sen öz hakyny talap eden wagtyň o ýok diýerler. Bu hemme ýerde de şeýlede bularyň ähli edýän zatlarynda şeýle sebäbi Türkmenistanyň %99 göterim halky ezilen ýagdaýda ýaşadylýar, ondan galan bir göterimjik nemesem halkam şol 99 halkyň ýanky şolaryň elindäki ýa-da şolaryň o haky bar bolan, hakly bolan zatlaryny alyp ýyp mest bolup ýaşaýarlar. Näme üçin Türkmenistanyň %99 göterim halky horlanyp ýaşamady? Ýani şu rejimiň esasynda ine geçenki nemelerde nemelerin videolaryny görensiňiz, şunu ýazyp döwrüne näýem ýaýradylyp başlady da bu sistema. Ýanky bir adamlyk döwlete geçirdiler. Zalyň içine ähli nemeleri özlerine ýalakalyk etjek, özlerine hyzmat edip biljek söwdegär diýdi, şahyr diýdi, ýene näme diýdi.
ählijesini üýşürdiler. Şolaryň hemmejesi el çarpyp bunu kabul etdiler. Ýani Türkmenistanda konstitusiýon hukugy ýykdylar. Şoňy dolulugyny we zallaki oturan 4000-den gowrak adamam el çarpyp bunu kabul etdi. Olaram kime karar berdi? Kimler boýunça şol arkada duran halkyň adyndan karar aldylar. Ne şu Niýazow mundan beýlek hemme zatlaryň üstünde ýanky kanun çykarjy, ýerine ýetirji hemde adalat bardyr. Bularyň üçüsini de ýok edip diňe Niýazowyň özüni geçirip goýdular. Ondan soňra mine halkyň ähli puwdoklarynda isle bilim bolsun, hukuk tarapyndan bolsun, ýa-da harby tarapdan, ykdysadiýet tarapdan, islenlik tarapdan halk çökmäne başlady-da, gitdiçe çöktü. Bu birinjiden maddi tarapdan ziyan ýetirdiler bu halka. Maddiýsyndan has beterde manawy tarapyndan ziyan ýetirdiler. Bizim çağalarymyz, nesillerimiz, hatda menen şonuň içerisinde, ýanky şo sistemanyň içerisinde okap bilim alyp ýetişdim. Ýöne näme etdim ýaşym 40 ýaşyma geldim. 40 ýaşyma gelýänçem şu rejimiň alyp barýan siýasat hakynda ýekeje bir zady forgulap bilmedim. Kanun näme üçin ýok? Olar näme üçin bir adamyny arşa çykardylar? Bir adamyny biziň ähli adamlaryň üstüne goýdular. Ähli kanunlaryň, adalatyň üstüne çykardylar. Ýa-da mekteplerde näme üçin bize bilgi berilenok? Ýa-da men näme üçin kanunumy, hukumy bilemok diýen ýaly sorgulamalary ýa-da eleştirmäni bilmedim. Ýani meni bilmedi ýaly edip yaratdylar. Biziň çağalarymyz hem şeýledir. Ne sorag berýänsiňiz Türkmenistanda näme üçin adamlar hiç da soranok? Bunu eleştiren ok diýip. Bilim sistemasyny şoňa görä kurdular. Ýanky adamlar bu rejimi şu wagtky jenaýatkar hökümeti tankytlamak, eleştirmek üçin däldi. Şolaryň biziň üstümizdäki ýönetýän nemelerini, sistemalaryna aýak uýdurmak üçin yaradyldy. Ähli halk. Şoň üstünde bilim berildi, şoň üstünde bir giden kanunlar, ýok kanunlar ortağa çykaryldy. Adamlar, polislaryň üstü bilen ýa-da seni owadan depa uğradarym, seni basarym, seniň ömrüň külederin diýen ýaly nemeler bilen çüýretdiler. Ýani biziň ahlagymyza çelni öldürüp ýok etdiler. Dinle şu zatlary edip duran bir rejime näme üçin halk boyun egmeli? Ýene de mundan soňra mene de halk näme üçin şulary hiç zat diýmän, sesini çykarman, bularyň edýän zatlaryny ýüze çykarman ýaşamaly. Şu sorag bar, biz näme üçin bularyň edýän zatlaryna kaýyl bolmaly? Ýani bize hakykatdan hem yaranok, yaramaýandygyny bütün türkmen halky bilýär. Şolaryň edýäniniň ýalňyşdygyny, jenaýatdygyny bilýärler, ýöne geplemeýärler. Soramaýarlar hiç bir zady, hiç kim. Çünki näme üçin beýdýärler, kaýyl bolýarlar, şoňa aýak uýdurmaga çalyşýarlar. Onam ýurdun içerisinde aýak uýdurjak bolýarlar. Ýöne ýaşap bilenoklar, bary bir gedaý düşüp barýar halk. Çüýräp barýar gitdi. Sondan soň ýurdun daşyna çykýarlar bir giden. Bizi şeýle ýagdaýa salan rejime, ýanky ýurdun halky, biziň watandaşlarymyz boyun bolmalylar. Hiç birimiz boyun bolmalylar. Merdan kardeşime söz vereyinmi? Şu mesele boýunça azajyk taryhdan başlap
Şimdi Suat Türkmenistan'ın en sonki galası, yani en sonki demleyici var. Toprak birikmesi var denen Göktepe var. Şu dövrüm Türkmen topraklarının yerli iç ağırlığı, yani yerli dönüklerin yerli solan kömekleri eylemler. Şöyle bir ýagdaý var. Taryhdaky kitaplarda geçen maglumatlara seredende Göktepe galasynyň birinji gezek Ruslar ýeňilipdi. Ikinji gezek ýene gelenlerinde kilsoň. Ýene de şo halky belli serkerdeler din berýärler, gelen orsun güýjüne, atyna ýaranyna, öz ýagdaýyna ýani. Öz goşunyň taýinliginde din berýärdi. Şol galanyň içinde toplanmaly däl, dastan ýani gowy kurmaly, balaryň adyny almaly, ýarany elinden almaly, ýolda kelmeden salamaly netije aýlanýar. Ýöne özüň ýaşuly diýip özüni häkimetiň başynda diýip tanýanlaryň içinden dönükler diýip aýdaly. Suat keskinlenýär da şo söýledi. Halky, bütün halky şo gala toplamaly diýip netije gelip dahil halky şo içeri kalýar. Böylelikle de yani Suat Türkmen topraklarynyň en sonky galasy diýilýär. Soňra araky da göýürler, yani 13 Musaýstam edip beren oýny şol yerli dönükler diýip atlandyraly. Bunlar şu taýda näme ýani kawullaryny ýene şol bir wagtky talam belli bir atlarlar yerli dönükler. Ýöne bütün topraklar söndüriljek. Yeraltı yerüstü baýlyklar ýene de raşyzmaga hyzmat etjek. Yani eğitim, bilim diýip oňa da öwredilen ýan gaýsy ýeňişi wellätişýäli. Diňe ýat tutmak. Öňe kagazy taby goýarlar, şunu ýat tutmak. Hani sorgulamak öwredilmedi ýa-da. Şonuň ýaly. Halk köpçüligem şöyle orada ekeni ahlagam, ahlaksyzlygam öwredip bolýar. Başyndaky aýdyňdan aýryldan halk diňe negatif ýani göreldesin alýar. Şonuň bilen özüni iýip durýar eken. Suatam ulakan sorgulap bilmän halk köpçüligi sorgulamay. Näme bar ýa-da? Şöyle ýagdaý dogry diýip öwredilen da halk köpçüligine. Şonuň üçin azadan içinden çykyp ýani oňurgaty bolan uyma ahlakly bolan adamlar bu rejimiň kukla rejimini sömürge, Türkmenistan sömürge aslyndadygyny, beýle ýagdaýyň näde dogrudygyny düşünüp MHK'nın daşyna, ýani Milli Halatyç Komitetiň daşyna jemlenişdiler. Indi boyun eňmezlik diýip nämänem bütün halkymyza öwretmeli bolýar, ýani bu ýagdaýyň ýalgyşdygyny. Nähili ýagdaýda dogry bolanyny halkyň sesiniň öňe süren ideýasy bardyr. Yani Cumhuriyet, yani yurt halkyň bolmaly. Hukuk oturdurulmaly, konstitusiýon guruluş gelmeli. Toprak halkyň bolmaly. Şeýle yani sisteman, täze sistema gurulyp, dogrudygyny görkezip gelýär aslında. Şimdi bu gepleşiňem dowamında yeterli boldumy kalýanda şey. Soňra aýtyp geçen tekligiňden karar kabul yani el kim taraftar kim tarafında däl ýasaklanjaklar. Bu kesinlikle dogry bolan kalýar. Şonu aýdym. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Almurat kardeşime söz vereyim. Sağ olun söz vereniz için. Kardeşler, şu günkü günün kararını bir gününe ya bir yılla gelemde hatta bir sonki 33 yılın
ağası diýip aýsagym boljak halkymyzyň göz ýaşy diýip aýsagym boljak, ýa çeken jebir diýip aýsagym boljak. Indi şuň kun biz şularyň ahyrky netijesini gelen ýerine mundan aňryk bulara ýol ýok diýilen nokady goýmak üçin şu mezlisi geçirýär. Bugun çaýhana däl, ýani Leyla kardeşimiz çaýhana diýip aýtdy, ýok, çaýhana da bu mezlisiň oturuşy edipdi. Şoň üçin biz bärde üns bermeli zadymyz näme? Ene geçen şol 3 oturuşykda şu agyr gurruna ýa tema bagyşlanan oturuşykda aýdylan zatlar gatken. Her birimiz bilýär, her bir maşgalada ejir çekmedik ýok şu rejim tarapyndan ýa şu häkimeti basyp alan jenatkar topar tarapyndan. Gatken çekilen jebir. İki nesil ýere sokdular, üçüncü nesil şuň kuryny ırgylap dur, ýa eýlek ýa beýlek. Şoň üçin inni ähli hak hukugy elinden alınan halkyň gozgalyny galmagy haky bardyr diýilen Birleşen Milletler Guramasyny kabul eden insan hukuklary baradaky jarnamasy bar. Şoň preambulasyny ýa girişlerden şu sözler ýazyldy. Şol hukukdan peýdalanyp biz şuň kun indi biziň halkymyza hiç çykylgy ýok, ýörülgi ýok. Konstitusiýa diýilen zat aslynda işläne, kanun diýilen zat hiç ýerde bir ýörülgesi ýok. Bir adam baryp şo kanuny gollan öz hakyny gorar ýaly. Biz bir asla hiç kime hiç ýerde gerek bolmajak millet ýa döwlet bolup galdyk. Munun öpçü neden Türkmeniň özünden çykan satlyklar dogry ellik geçdiýän kardeşimiz bu ozal Göktepe galasyna bolan tragediyada da ertesi gün gala ýykylandan soň şo galaň töweregine ýaşaýan adamlaryň gerdenine pagon nakyp, döşüne orden nakyp halky ezmegi dowam etdirdi Rus imperiýasy. Şu malym Gurbanulla oň ogluny döşüne orden medalla kendirler. Şo laňyrdan gelýän köneki oyun, köneki tilsim ütgeşik zat ýok ýa täze zat ýok. Diňe näme bar bärde? Türkmen halkyny şo toprağyň üstünden ýok etmeli. Onun toprağyň ýarasynaky baýlyklaryny daşary ýurtly kompaniýalar gelip alyp gidip otyr, şuna alyp gidip otyr, ertere alyp giderler. Biz şuna ýol bermejek bolup şuň kun ähli umumy boyun egmelige çagyrýar halky. Şonu etmäge bize şu gurucu mezlisi gurnamagy, ursat beren, razylyk beren Milli Halat Ediş Komitetimiz var. Şoň esasyny biz şuň kun karar kabul etmeli kardeşler. Bu bir tarihi karar. Şol geçen 33 ýyl, onun aňyrda umumy alymyzda 73 ýyl Sowet häkimeti, onun aňyrky alymyzda umumy 150 ýyl goly döwürde şu ady galan ýöne özü ýok edilen, uruhy ýok edilen türkmeni biz täzeden dikertmekçi bolýar. Şolaryň ganyny, hununy soramakçy bolýar. Şonuň üçin biz halky ähli umumy boyun egmelige çagyrýar. Bu işler edildi ozalım. Yekelikde edildi. Kardeşlerimize çağırış edildi. Kardeşlerim şuň kunyň meclisine der. İrki döwri işlerlemede halka ýüzlenip ayağa galyn, eýtmäň, beýtmäň dip ol şahsy ýüzlenme boldy. Kim diýdi, tapawdy ýok ony. Ýöne şo sözler halkymyza aýdylyp geldi 30 ýylyň dowamyny. Ýöne on personal her bir adam aýdyp geldi. Ýöne şuň kun şu sözü, şu karary biz gurucu meclis bolup kabul etmeli. Şonu bu öz kanuny güýjüne girýär. Siz halk biz meclisiň agzalary halkyň bir bölegi şo döwletiň eýesi. Şo döwletiň eýesi bolup ýurduň içinde sesim çykar bilmän oturan adamlaryň millionlarça adamyň eýesi. Sebäp olurdy şu sözler aýtmagy, şu karar kabul etmäge mümkinçilik ýok. Korkasyny, ürkasyny ýa bular howpasyny saklaýarlar başa gep ýöne. Siz şuň kun şol edilip oturan halkyň ýürek beýanatyny aýtmagy
mümkinçiligiňiz bar. Vekiller diýsegem bolýar onu. Vekiller doğru vekil hakyky mezlip o halkyň vekili o arada görürüň ýok. Deputat diýip atlandyr, mezlip agzasy diýip atlandyr, millet vekili diýip atlaryň tapawdy. Biz şol halkyň vekili, şo milyonlarça halkyň adynyň enesede görülemäge, karar kabul etmäge mümkinçilik bar. Şol hukuk bar sizde mümkinçilikden. Hukuk bar. Onu size Milli Halatyş Komiteti berdi. Şoň üçin şu mesele gaty o bir nähili paýdan jogapkarçylykly çemeleşmeňiz zerur. Sebäp kabul ediljek karar gelecekki täze Türkmenistanyň taryhyny altyn harfler bilen ýazylar. Siziň adyňyzam, siziň kararyňyzam, siziň hereketiňizam. Gelecekde şu kabul ediljek karar dol ýagdaýda şuň Türkmen halkynyň üstünde ýa Türkmenistanyň üstünde agalyk edip oturan satlyk rejimi ýok etmäge gatylyk goşan we gatanç boljagyny men dol bilýän we şoňdan ýa. Sag bolun dinleýän üçin. Bolýar, sag bolun. Oğuz Han kardeşime söz vereyim. Salam kardeşler. Sağ ol sözlerinize. Benim şu halkımızı boyun eğmezlik üçün çağırayan hemmesini, hemmi Türkmen halkına bulara boyun eğmeli değildir. Boyun eğdik 30 yıllar. Şimdi bundan böyle bulan ödeyeden konstitusiyatı bilen öderinin yakasından iyileceğiz. Baskın yapıptır bular. Vilayata çelli çağırıptırlar. Haýsy kanun çağır diýip ruhsat berýär bulara. Haýsy konstitusiýanyň haýsy maddasynda ýazyly. 18 ýaşdan soň geçen soň her kim özüne jogap berýär diýip ýazýar konstitusiýada. Ama bular öýdäkileri, çağalary aýal dogrulanma çerli diýdi. Hemmesini diýdi vilayata çağırýarlar, mar vilayat prokuraturasyna. Kim size izin berýär? Haýsy kanuna dayanıp, haýsy karara dayanıp, haýsy konstitusiýa dayanıp çağır bilýäňiz. Buna jogap bermejeňizmi siz? Ýok, bermerjekdiňiz. Ödýadan kanunlar bilen özüňiz şoň arasynda bogulyp kaljaksyňyz. Halkada şulara boyun eğmeli däldir. Şoň üçin halky boyun eğmezlige çağırýar. Şu atykça şunu aýdaýyn. Sağ olun. Yine de söz alalım. Bolýar, sağ olun. O bizim halkyň üstünde bir ezici bir rejim vardı. Ezici bir topar. O da känemde ýanky bir adaçyk bir gatlak ezici bir topar ýöne. Bularam şeýle bir orsaň sözünde gnide diýerlermi? Şolar ýalyk bolýar. Gaty erwet ahlaksız bir ogurlanlaryna da ýanky oguryň talaňçyňam ýa-da ýene bir zadyň ahlagy bar da, hemme zadyň ýöne bularda hiç ýyly ahlagam ýok. Ýanky şu eline iýlen zadyny bir musram bolsa şonu alyp çykdylar da halkyň içinden. Şu ýurduň içinde bir zatlar eline iýip bilýän bolsa. Bu galan halkam horlanyp kösönüp ýaşamaly. Heme bulardan horlanyp ýaşamaly, üstüne de özüni ezdirip ýaşamalylar. Ýanky ine şeýle bir neme düşünje bardyr biziň adamlarymyzyň aňynda, ay neme bolup giderle, oňat bolup giderle diýip. Hiç zat diýme diýer, öz-özünden gowy bolup gider diýlen ýaly düşünje bardyr. Şo düşünje ýanky halkyň aňyrdan bäri neme dip gelýän nakyllar ýa-da ýene bir zat däl şo. Şularyň edýän nemelerini haýynlyklaryna sen
sesini çıkarma diýe kail bollu. Gediber oňa dolup gider diýe. Buňa da inanyp biz 33 ýyl ýaşadyk. Ýöne oňa dolmady, gaýta gitdi şerbet doldy. Gitdi çeýne şuun kugünü bellek goýun. Ýene şundan ýene de bir ay 3-4 ay soňra mundan hasa merbet ýagdaýa geçip başlar. Ýuwaş-ýuwaşdan. Çünki bularyň halkyň üstündäki alyp barýan syýasaty şeýle. Men bir tapda şularyň film sistemasyny nähilleki görnüşde neme diýendigini okudum-da. Ýa-ni şonda aýdýar. Şular ýaly rejimler diýe egerde bilim berýän wagtlaryna diýe 4-4'ün 16 bolýar diýip aýdarlar diýe. Soňra öwrenjilerim bunu ýat tutar diýe ýa-da Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat diýip aýdar diýe. Onsoň buna öwrenjiler ýat tutar diýe de ýöne diýe. Şo taýdaky 4-4'den çykýan 16-nyň nädip 16 bolýandygyny öwretmediler diýe. Ýa-da bolmasa Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat diýilen ýerdäki paýtagyt sözüniň manysynyň nämedigini ýa-da paýtagytyň ýanky Aşgabatyň bizim ýurt üçin näme manyny aňlatýandygyny öwretmediler diýe. Eger bular ýalaky bilim sistemalaryna diýe halk sorgulamagy, eleştirmegi unudur diýe, onuň tersine şo sistema ýaradyp beren bir nemesini, ýaşaýyş şertine aýa uýdurmana çalışarlar diýe. Edil häzirki ýagdaýymyz bizim. Bunu birleri 50 ýyl, 60 ýyl mundan ýazyp gidipdir. Şeýle boljakdygyny. Şu wagt okaýarsyň şo taýlardan edil häzirki ýagdaýymyz çykýar. Bahar kardeşimize söz vereyinmi? Şu Türkmenistan'da konstitusiyada vardır adamlar ve raýatlar bilip. Şunu sada halka raýatlar diýmegi gaty ýalňyş oýlanmandyrlar-da. Ine bu neme Berdimuhamedowlerden başlap Önkü Niýazow hemmesi ýanyndaky ine Daşary işler ministri, içeri işler ministrleri vardır, bilim ministrleri, şu orta gulluk edýäniň haýsam o hemmesem Russiýanyň raýatlarydyr. Ondan galany mehemeler, polisiýalaram Gurban bolyň raýatlary, sada halk ýöne Türkmenistanyň ýurtdaşlary. Halka baskı edip gorkuzorun diýen aklyna şeýle zatlar gelýärler. Ýöne şoňa akly ýeten aklar. Hakykatdan raýat. Akly ýeten agyny keminäni, ýagny Merdam Muhammedow falandyrlar. Indi bular dagar diýen pikire geldi. Gaýtan biz dagamadykda beter gahar gazaba mindik. Ondan öňçe çağalarymyza azar beren wagtynda da biz pes edip wagtmaň çağama azar berýän eken diýip ize ädim ätmegi düşünmedigem bile beter gahar gazap şu 2 ýyl soňra gazanjak bolsak Türkmenistany ertir gazanal diýip beter ayaga galdyrdy, gahar gazaba mindirdi bizi. Şoňa akly ýetmeýän özleri raýatlar. Konstitusiyada ine şey diye Leyla Hanım ýa aýtyp geçdi de şeýle oglumy öýlendirende kömek berýämiş öýlenenlere. Deme men diye baranda häl gol çekilmedi diýip aýtdy. Näme halka peýdal zat bolsa bular gol çekilmeýe ýöne interneti gysmal diýip aýtmaka 1 ýyl öňünden interneti gysýarlar. Halka baskı yapın gorkuzun diýmäke 1 ýyl öňünden 5 ýyl öňünden eýýam şonu öňünden baskı yapmana başlaýarlar. Halka garşy bolan zady öňünden başlaýarlar. Neme güýje girýärler de şonu ýöne
halka peýdaly boljak zady, kömek ediljek zada hiç gol çekilmeýär. O gol çekilmän geçýär. Ine bunlar raýatlar. Bunların son gelmez diýip düşünýärler da şu jinayetçi topara men şu ýerden ýüzlenýän. Akylyna aýlanyp halkyň tarapyna geçsinler. Berdi Muhammedowem gurucu meclise tapşyrsyn ýurdy. Ýoksa pes etjek adam ýok. Türkmenistanyň içindekilerim doýup oturýarlar. Bir yerden bir ışık düşer, bir neme olur, signal, şonu Türkmençesini aýtjakdym da tapy bilmän galdym. Bir yerden bir işaret olur, o zaman da pişman olurlar. Ýöne soňky pişman özlerine düşman bolar. Bize şu keminäni alanan bara, en ulu gahary keminämizi alan üçin döräpdir. Biz bulara gaty agyr jeza bereriz. Ýöne akylyna aýlansynlar. Halkym, yani nemeni YouTube dinleyenler var, dinlemeyenler var, dinleyenler hasam köp, bizde açmaya diýip şey diýerler de, ýöne şolaram dinlände ayaga galsynlar, ýurt bizinki, raýatlaryňky däl, sada halkynky. Sağ olun, şular aýtjakdym şu watlykça. Bolýar, tamam. Aziz kardeşimlere söz vereyim. Sağ olun. Köp yerlerine kardeşlerim aýdyp geçti de bundan öňki çıkışlarda da köp yer aýdyldy menim aýtjak bolýanym. Meniňem öýme baryp enem atamy çağıryp Rebap velayet polisiýa müdürlüğüne çağırıp üstü yapık bir şekilde belli olmadan onu zat edip korkuzypdyrlar, yani korku çärelerini geçirýärler. 18 ýaşyny geçen her birinin pikir azatlygy, hani ise öz pikirini aýtmana hakkı vardır. Dünyanın hem yerinde böyle. Benim de başıma böyle zatlar geldi. Şunu aýtjaktym. Halkymyzy, ähli umumy boyun eğmezlige çağırýan mende. Buna doğal hakkımız var. Dünya kuramalarının, kanunlarında da ähli hak hukuku elinden alınan halkın kalmana hakkı var deyip kardeşlerimiz aýdyp geçýär. Halmyra daha köpräk aýdy. Bu hakykatdan hem doğru. Öňe ynamly adimler bilen etmemiz gerekdi. Yani korkulacak hiçbir zat yoktur. Sebebi bizim yaşayışımızı, geleceğimizi etkileýär yani. Geleceğin yaşayışın bolmadıktan sonra korksan ne, korkmasan ne. Şunları aýtjak, soň ýene de söz alaryn. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Muhammed kardeşimle söz vereyim. Sesin yapıktı. Buraya olsanız. Suat estilýärmi? Hawa, indi gelýär. Men şu ýerki şeýle belli goşup geçedim ele ýa-ni kardeşlerimden belli geçdi şu ýerde bir raýat diýip bir nemeni ulandy da söz ulandy. Ine bizde häzir wagtynda bize raýat diýdiler, sesini çykarmadyk. Indi şu gidişine häzir hiç bir garşylyk görmän şu hökümet nemesini ýöretse halkyň üstünde ertir şu gul diýilse de şu raýat şoňa nemetmeýär. Halk şoňa garşylyk görkezmeýär. Şoň ýalda bular bir hiljek neme hereketler edýärler da. Ýa-ni hali gibrit söwüş diýilýän bir görnüşde ýumşaklyk bilen sözü owadanlap ýetirýärler da halka. Başga bir dil bolan üçin, başga bir milletin sözü bolan üçin belki kan täsir etmeýän ýaly ýöne şu raýat diýmek halka gul diýmek. Ine häzirki döwür halkymyz näle ýagdaýda guldan tapawdymyz ýok. Hemmemiz bilelik dalanmada. Hatta şu birazcık ýalňyş düşünüşilip biler ýöne men
bir näme manyda aýtmak islemeýän ýöne ähli umumy boyun egmezlik diýil ýani meýam bir erkin bir halkyň nemesi däl asliýetinde. Biz näme üçin ähli umumy bir boyun egmezlik diýen bir meseleni ortaga atmaly. Bulayam boyun egmezlik diýilýän bir gullardan gelýän bir neme bolup durýar. Tema bolup durýar da. Hani bir gul bar bolsa şol boyun egmezlik edipler. Ýöne bizler erkin ýurtdaş, erkin halk bolan ýagdaýymyzda bärde ýanky raýat ýa gul zatlar asliýetinde şol orta şeýle bir teklip atylan uny bu jogabyny almalyda. Ýöne ýyllaryň dowamında gul derejesine getirilipdir halk. Eger men gul däl diýen bir tarap baram bolsa, hani bizim gurju meclisimiziň daşynda men gul däl diýen tarap baram bolsa, o şeýle açyk aýdyn öz pikirini aýdyp bilmeýän bolsa, diýmek ki guldur. Başga demesi ýok. Işiň şuňal tarapy bar da, onuň üçin ähli umumy boyun egmezlik meselesi umum alanda bir garşy durma häzirki sistema boyun egmezlik hasabynda görmeli. Ýani şu garşymyzda durýan bir azanlyk özleriň bir umumy halkyň 1% köp bolanda biz şonu artdyryp aýdaly 5% diýeli. Yani şol adamlara karşı bu diýmek näme diýmek? 5 milyon tane adam ya da 5 milyon diýmeli 1 milyon tane güýjü, kuwaty, akly yerinde bir jemgyýet, 1 milyon jemgyýetiň içinden 1 milyon tane adam şo ýerdäki belki 1000 tane adamdan gorkýar diýmek. Şo ýerde şol ortaga çykýar. Häzirki biziň jemgyýetiň, türkmen jemgyýetiniň ýagdaýy şu. 1 milyon adam 1000 adamdan gorkýar. Onun soňra her kim özüne gerek ýerni almaly, wajdan terezesinde diýelmi ýa insap terezesinde ölçek görmeli. Aýnan onu geçip seretmeli özüne. Şoňra pikirlenmeli. Biziň häzirki ýagdaýymyz şol. Şondan çykmak üçin ömne gurju mejlis uly meseleni ortaga ýa gurulmalar edilýär ýani. Bunu käwir taraplar bardyr diňläp oňýandyr, tasdiklaýandyr, öz içinden tasdiklaýandyr. Käwir taraplar dinten berýän däldir. Yani jemgyýetiň umumy häzirki ahlak ýagdaýyny görüp daşyndan ene şeýler nemeler bar da, türkü milletlerde bar adam şu ýagdaý. Bir hili bir-birini ýigrenýär. Yani biz kän eşitýändir. Her bir kardeşimiz hem ildeşlemizin ähli hem eşitýändir. Şu türkmen maýerine barma ýa türkmenler bir ýeri jemlense o taýda hiç iş bitmez diýen ýaly bir düşünjeler sokýarlar da halkyň agyna. Bir milleti birekden ýigrendirýärler. Şu zatlara gaty dikkat etmeli, üns bermeli. Biziň häzirki ýagdaýymyz şol ýöne. Muny hukmany suratda bu üstesinden gelmeli türkmen halky, türkmen jemgyýeti. Geljegine de hiç bir neme ýok. Men şahsy özümde häzir anamsızlyk ýok. Şular häzir aýtjaklarym sag bolun. Bolýar, sag bolun. Söhbet kardeşime söz bereyim. Şu islenlik bir ýurtda, islenlik bir döwletiň halky, yani cinayet, uly bir ýerde ýagdaýda indi başlan. Ýurt derejesindäki, döwlet derejesindäki cinayetler halk işleýän däl, döwlet işleýär. Bizim Türkmenistandan nemesek, häzir hüjüm edýän tarap halk däl. Hüjüm edýän tarap ne şu wagtki goşadyrnak içindäki cinayetkär hökümet. Halk bolsa bulardan goranmagy aladasyndan. Bir adet goranmaly ýöne hiç il mümkinçilik bermedi ellerine goranmany. Hiç il islenip bir tarapdan yaraglarına ellerinden al halkyň o hak hukuk beýleki ol bir islenip bir zat ýani Türkmenistany ýapyk saklanmalarının asyl sebäbi şundan Türkmenistan ýapyk bir döwlet.
Yani ne daşından neme var, ne içeride neme var. Yapık saklamalarının asıl sebebi ne şu halkı şu ýagdaýa getirmek üçin yapık saklatdylar häzirki güneçini. Şimdi burada adet bundan çykmaly. Halkı onu bilýärler, hemmesem garaşyp otyr. Beýle uzak dowam etip bilmejekdigini. Hiç bir halkyň häzirki wagtda eli balgyna watanok. O ähli tarapdan garşylyk berkezýän nemelerim diňe zalymlyk. Diňe halka adamzada garşy zalymlyk. Türkmen halkynyň şu men pikir edýän daşary döwletlerde gezip görseň öýlerine neme saklaýarlar? Haýwanlar saklaýarlar bu güýmenje üçin. Güýmenje bolup biler, belki öz hobileri bolup biler. Pişik güjük tapal dök islendik bir goş bolsun. Yani şu haýwanlaryň pasportlary bar. Şu haýwanlaryň hukuklary bar. Ya köçede gezip gören güjükleriň, itleriň köçede gezip gören eýesiz güjükleriň hak hukuklary bar. Sen baryp şu güjüki dep bilmersin. Ya bir zat daş bir zat taýak bir zat atyp bilmersin. Ol şahsy neme haýwanyň nemesine başga gurrunam ýok o arada hukuky barada. Indi Türkmen halkynyň nemesine seredin häzirki bolşuna. Öz döwletini, öz topraklarynyň üstünde, öz watanynyň üstünde urulyp ýenjilip zorlanyp ähli tarapdan gelejegini elinden alyp keçi düşürilip mertebesine degilip ezilip gelýän bir halk. O halk bolup zatdan beýle ýagdaýdan çykmamız gerekli häzirki wagtda. Ol bize kanun diýdiler, konstitusiýa diýdiler, ya cinayet kodeksi diýdiler, ýeni-ýeniler diýdiler. Allah o nemeler bilen häzirki güneçini saklap geldiler. Onun bar ýaly etip görkezjek bolýarlar. Ne sen eýle diýdiň, baňa da nemetdiler, basyş etdiler. Baňa da bir näçe gelek basyş etdiler. Elbetde onu hemmesini ekranda aýtmadyk. Ýöne iň soňky gelek basyş edilen nähili basyş edildi? Neme bardyr? Kim şol? Özüni jurnalist diýip atlandyrýan Rahimov. O şoň ekranyny men gepleýän ýerimi kesip ekranyny görkezýänler. Görenimiz barmy ýokmy araňyzda bilemok. O ekranyny görüp soňky ýerde ekranyny görkezýänden soň maňa rekordtyrlar. Men näme üýümdekileri. O şeýle diýipdir ne çağalaryny sürgün etmeli zat diýip. Bir buny sürgün etme, ola sürgün etmeken başgarak zat ediler. Onu men şahsy öz adamdan gurulýamok onu. Başgarak zat ediler. Siz halky edip duran jenaýet işleriniz görmezden gelýärmi? Allah'ım rahim. Näçe sana adam satdyň şuň için? Her tüýüňe bir adam satdyň sen. Ne halmra da gaýdy otyr. Her tüýüňe. Mesela sen bu zatlaryň jenaýet delmi? Ölüm satýan adamlara şu azatlygy, erkinlige çykjak bolýan adamlary ýok edip otyrsyňız. Hemmäňiz. Mesela biz siz näde başlamaly? Siz watana dönükçülük edip otyrsyňız, halka dönüklik edip otyrsyňız. Gelecekki nesillere dönüklik edip otyrsyňız. Siz olsa nesilleriniz ýaşamalymy? Bolýa men ýaşadaly diýsem, men näme şahsy adamla gurulýamok. Biz gurju meclis sorup ýaşadaly diýsek, halk ýaşadar öýdýärmi şolar adamlaryň nesillerini? Çaňet gözlerim hiç ýyl kanunsuz bir ýagdaýda neme diýerler, çagyrýarlar. Atlaryny beren oklar, familiýalaryny beren oklar, telefon nomeryny bersem, jaňam eden oklar, men özüm jaň etsem, jaňymy alan oklar. Olar ýalaklar ýerde bar. Ondan gelin ýurduň içinde ediň diýerler de ýurduň içinde bir etmekçilik bar. Baror barmaly. O gitjek ýerimiz ýok. Baror biz şu Türkmenistan gazanmak üçin, Türkmenistan siz ýaly dönükleriň ellerinden almagymyz üçin şu hereketlerimizi edip otyrýar. Yani biz baramyzsak siz girmeni deşik tapar mısınız? Şonuň üçin bu halk şu aldeçeni hiç biri kanunan peýdalanan däldir. Peýdalanma mümkinçiligi berenlerler peýdalanmany. Bar bolan görkezilýän goşadyrnak içindäki kanunlaryna ähli umumy boyun eýmezlik teklimi men şu ýerde gollaýan, dol derejede gollaýan men özüne näme şu asliyetinde. Näme üçin halk o kanunlara boyun eýmeli? Näme üçin? Näme sebäpden? Olaň özleri boyun eýmeli. Halk näme üçin boyun eýmeli? Demek ýok o ýerde kanun ýok. Kanunyň ýok ýerine de neme diýilen adam ýokdur. Näme şu her zadyň uğru nemesi bolýar. Şert diýilen adam ýokdur.
Şulara aýtjakdym gysgaça. Bolýar, sag bolun. Arslan kardeşime söz vereyim. Belki yaxşı kardeşler. Sağ olun kardeşim söz vereniz için. Kardeşler biraz kesellere bağışlan sesim deme. Ben diyat yurtta bolup keselçilik çekmeyen bir gatı bir zormaydı oturanda Abidinol oturan 52 trilyonlu bir yurdumda hiç gelip peydası yok mu? Elbette benim boyun eğmezliği ilk bilen özümden başlayacak boyun eğecek del. Boyun eğmeyenlemeyim çıkışlarımızda zaten gülümle edip gel oturduğumuz sondan düşünüvermeli. İldeşlerimizi hem şuna çağırıyan ve bu boyun eğmezliğe de karar almayı da doğru hesaplayan. Indi sebep şu satlıklar var, yalakalarımız, dönükler var. Şuların dilde çıkaran buyruklarını kanun edip yaşayacak değil mi? Ondan sonra bu satlıklar şeyle bir neme derlerde hakikati gürlüp, hakikati aydan vaktin otur sen samsık muyazatlar aydılmayar diye yerde. Şimdi hakikati aydan vaktin sen yurduna geçik oturupsan, yurdunu düzeltireceksen şu gece gündüzdeki nesillerimizin, gelecek nesillerimizin doğdurmuşta öz yurdunda bir azat yaşamak için bir alada ediyen yurdunu korayan da hakikatlar aydıp bunu yan bolsa samsık bir düşünceye getiripdilerdi. Yankı satlık yalakalarımız. Sen hakikat aydasan yurdunu korayacaksın. Bunu yan bolsa bir samsık yerine koyadılar. Elbette bu zatlara boyun eğecekler. Bütün ildeşlerimizi hem şuna çağırıyor. Sağ olun şunu dinleyecek, açacaktım. Bolýar, sag bolun. Bahar kardeşime de söz vereyim. Şu Niyazov ilki prezident bolan wagtlaryna hemişe de garamayak halk şeylik görülýärdi da. Televizorda geplerini de garamayak halk diýip geplerini ejem şeyle diýdi. Özüň dursun o garamayak diýip şey diýip gepledi. Bize men soradym da garamayak garip halk diýmekdir diýip düşünýärdim da. Olam aýtdy garamayak diýmek Gadîmy diýdi, öz türkmen dilinizi öwrenin diýdi. Yarımyny rusça, yarımyny ýene bir ýerden alışdyryp garym atmadan soň düşünmeýäňiz. Öýüňde bir erkek otýar diýdi, ataňyz diýdi da mysal üçin. Gelýär-de diýdi, gyýs çagasyny biri elinden süýräbäki diýdi, gelýär telewizoryň ýene bir zatyň akdy. Maňa deňmeseň boly diýip eginen gysyp oturýar, sesini çykarman. Ine şoňa garamayak diýilýär diýdi. Ses çykaryp bilmeýän. Ya da yine polisiye akıtıp uruyorlar ha deydi. Daşarda karışıp duruyordur hosarlar deydi. Näme soragy diýdi. İçeride diýdi çağasyny urup berler deydi. Boyun aldırjak bolup ine garamayak şo deydi. Çağasyny gora bilen hosarçylyk edibilen deydi da. Indi bu sada halky garamayak halkym diýip gepleýärdi. Ýöne özü bir de diýdi bir çağan hemişe bir zat diýse bir zat diýjegem bolsa agzyna urup şey diýersen şu çağa soňunda ya ogry bolar ya bir adam öldürýän bolar şoňal aýal gyzlara tejawüz edýän şoňal bir zat bolup çykýandyr diýdi. Ben ýasbam diýmek bu çağalaryna şoňal bolanmy ya enesinden terbiýe görmedikmi ýoksa bir garamayak diýmel däldi. Halky ýuwaş garamayak ederin diýilen bu diýdi signal diýdi töweregindäkilere diýdi da. Indi garamayak kim bolup otyşýar? Berdi Muhammedowler garamayak dämi? Russiýadan halkyň hakyny Russiýa alyp otýar, garamayak bolup otýar. Halkyny gora bilen ya da Taliban gelip öňünde eňilip neme geplerini dili çolaşypdyr. Neme Raşid Meret dagy näme etjegini bilen akda yaranjanlap şey öňüne çyşyp bolýar. Nebe sada halk neme garamayak däldi. Hakyky neme ýurtdaş
garamayak ýöne ene başymyzdaky oturan ministerler bolsun ýene bir şonu ýaly wizipe geçenden olar garamayak bolýar. Ene şunam jenaýatçy terror topary gowja öwrensin, halky garamayak edip hiç ýyly oňarmaýar. Ol elinden gelmez, beter güýçlenir. Ene başda täze Türkmenistan goşulanymyzda ilki gorkuýardylar dinlemäge de inni açaçan haçan bolýar, näme ayağa galmak haçan bolýar, nähil bolýar, şey sorap otyr garamayak däl halk. Ýöne başymyzdakylar gorkuş baýlanyşyp ýörler. Orsadan gorkuýar, oň aşagyndakylar ýokardakylardan gorkuýar. Garamayaklar özleri halky beter ezjek diýip gahar gazaba mindirdiler. Innem özlerim oýlanmasa halkyň tarapyna geçmese jezasy gaty agyr bolar. Halk onu talep eder. Näme-de kanuny zada da seretmezler. Bir elimide geçse bolýar diye şonuň elinden haram bolýan eline bir narusnik takylsa bolýar, etjeklerimizi özümüz bilýäs diýip oturlar da. Şolary gowja kellesini işlesinler. Sağ olun. Bolýar, sağ bolun. O, gaty gowy Muhammed ağa aýdandan başlaýyn men ýanky. Ähli umumy boýun aýdylmalar diýdi. Ýanky näme manyda aýtdy ony? Egerde bu halk azat bir halk bolsa diýdi. Ýöne hakykatdanam ýanky eýen biziň şu kararymyzyň, şu almaly kararymyzyň nemesini şu temany orta atan bolsak, bu diýmek bolýar eýen halkyň azat däldigini orta çykarýandyr, doğrulugyny. Halk hakykatdanam azat däl. Halkam azat däl, şu wagt häkimiýet başyndaky ezip oturan adamlaram azat däl. Ezilýänlerim azat däl, ezýänlerim azat däl. İkisem aýny bir neme degedýär. Çünki bu bir sistema yaradylan bundan halky ýanky şular ýalyky adamlaryň ortağa çykmasy bilen aýdyňlatylmasa içerden öz aralaryndan birleri gelip aýdyňladanda da ýene-de şo düşünje galýar da ortada ezilme düşünjesi galýar. Ýanky bu da bargyr halky halas etmeýär, halk hiç saçan halas bolmaýar. Bagymsız bir şekilde halas bolmasy gerek. Soňra azat däl adamlar nemesi bardy. Azat däl adamlar şeýle pikir edýärler-de. Edýän ekenler. Ine özleriniň ýaşaýan durumuny hiç saçan sorgulamazlar. Ýanky biz azat däl diýiniň nemesine barp bilmeýärler, farkyna hatda egerde diýär bir özleri bilen bir haýwany nemeden ýagdaýyna diýär-de, ýanky teňeşdirýän ýagdaýyna da diýär, ýene-de diýär öz insanlygyny aşagda goýup eder diýär. Meselen diýär, itlerem azat bizden has azat gezip berdi aýdarlar diýär-de. Çünki bu rejim kardeşler neme diýärdi? Bizi ýanky insansızlaşdyrýar adamlary. Adamlaryň hakyky insan bolma nemesini, höwesini ortadan aýyrýar. Diňe tabin bolmak şertini getirýär. Kime tabin bolmaly? Diňe şo ezýän nemäniň rejimi şu wagtky üstümüzdäki jenaýatkar hökümetiň islenlik bir zadyna tabin bolma. Şerti bilen ýaşaýar. Ýanky biz adam şu wagt ýurduň içindäki ýaşaýan adamlar nemesini öz ýaşaýyşyny ýaşanoklar. Hakyky insan şeklinde ýaşanoklar diňe canly galmak üçin ýaşaýarlardy. Ýanky adam bolmak üçin, adam şekilli ýaşamak üçin ýaşap bilenoklar diňe canly galmak üçin.
ýa-ni ölmejek bolup ýaşap ýörler. Bunu edýänler haýwanlar edýändir bu hereketi. Diňe haýwanlar ölmejek bolup ýaşaýandyr. Ýöne insan haýwan däldir. Insan pikir edip bilýän bir janlydyr. Daş töweregindäki bolup geçýän zatlary, hatda özündäki bolup geçýän zatlara sorgulap bilýän nemedir? Barlykdyr, janlydyr. Ýöne halka biradazyk neme gerek? Ýa-ni şu haýsy ýagdaýda ýaşadylýandygyny suwd edip bermek gerek, açyp aýdyp bermek gerek. Ona mine biz 4 ýyldan gowrak wagtdary aýdyp gelip otur. Şu wagtyň içerisinde eýem müňlerçe ýurtdaşymyz özlerine gelmäni başardylar da. Hakyky öz insanlygyny tapmany. Ýoluna düşenler bar. Şonuň üçin ýa-ni biziň üstümizde biziň ähli baýlyklarymyzy, ähli zadymyzy, o baýlyklarymyzda beýlede dursun üstesini biziň akylymyza çenli, ertirki etjek etsem goýsam arzularymyza çenli. Ýa-da ertirki ýaşaýyşymyza bolan nemämize hepilimize çenli ellerine alan bir rejimden, ýa-ni bir jenaýatçy, bir topardan, bu da bir jenaýatçy, bir topar ýa-ni hökümet öndäl, hiç de adam däl. Biz şunuň doğrulugyny halkyň farkyna barmalary gerekli. Bular hökümet öndäl, döwlet öndäl. Diňe jenaýatçy, ýa-ni halkyň ganyndan imitlenýän bir jenaýatçylar. Bulara bu halk hökman özüniň demesini, garşylygyny görkezmelidirler. Bolmasa bu ýagdaýa giden wagtynda hiç kim ne özüni, ne maşgalasyny, ne öýüni gorap bilmeýär. Hatda akyllaryňyzy bile gorap bilmersiňiz, siziň akylyňyz bile häkim bolarlar. Siziň arzularyňyza bile häkim bolarlar. Ne ýurtdan çykýarlar, öý gurjak diýip diýýärler. 5 ýyllap, 10 ýyllap ýurdun daşyna çykyp öý gurjak diýýärler. Gelip şo taýda işläp gurýan öýlere bir adam şekilli öý däldir, standartlara gawat gelýän öý däldir. Ýöne şoňa da kaýyl adamlar, kaýyl bir ýagdaýa getirdiler. Emma aýagymyzyň aşagynda trilyonlap bir baýlyk ýatyr. O da biziňki, ýani halkyň baýlygy. Ine Aşgabatyň içerisine bir giden ýatyrym demedýändirler, ýani ogurluk etmek üçin arkada şäher diýdi, ýene däme şäher diýdi, olimpiada diýdi, aeroport diýdi. Bir akıl almaz çykdaçylar bilen ogurluk edýärler de jaý salýarlar diýip. Ýöne ogolaryň ählijesi weýran bolup ýatyr, halkyň esasy ýaşaýan ýeri. Buňa näme üçin seretmeýärler? Diýmek bular halkyň adamlary däl. Bu adamlary aýyrmaly ýa-ni. Ene Berdimuhammedowler prezident edip goýuldylar. Şotay. Ýani bularyň şu wagtky ýagdaýda prezident bolmana hiç şeýli hakyky ýokdur. Hiç şeýli. Olaryň prezident bolmana hakyky ýokdur. Olaryň aşagyndakylaryň ministr diýdi, ýene näme diýdi. Olaryň şo ýerlerde işlemääne haklary ýokdur. Türkmenistanda kanun dikelmeden, konstitusiýa dolu görnüşinde dikelmeden olaryň şo taýda şo işleri yerine ýetirýär diýip şonuň ady bilen hem halka aldap hem beýleki ýurtlary allamana haklary ýokdur. Eger bunu näçe wagtlap dowam etdirseler, bu da biziň ýanky türkmen halkynyň namusyny, aryny, mertebesini ýok edýändir. Ýanky şolara seredip halka baha berýärler şu wagt.
senin başyňdaky oturan Berdimuhammedowlere seredip ýa-da şonuň öňünde on bolup duran, iki satanna salam berip duran ministrlere seredip halka baha berýändirler. Ha, bularyň ýokardakylary şeýle bolsa onu halk nähili. Onun biz yurtdaşyna görýändiris. Bize garaýşlary, şo istenlik bir ýyldeşimiziň haýsy ýurtda bolsa bolsunlar, şo ýurdun watandaşlarynyň biziň ýyldeşlerimize bolan garaýşlary besbelli bolup durandyr. Aşağılayıcı şekilde, ýanky insan şekilinde saýylmaýan görnüşde seredýändirler. Her birimize. Şol düýkden bäri edilip gelýän bir sistemi bardy Taýda. Düýkden bäri. Niýazow döwründen edilip başlanan bir sistemi bar. Şu wagt biz şu meclis agzalary bolup Türkmeniň taryhynda edilmeýän bir zatlary, ýanky hiç bolmadyk bir zatlary edip Niýazowyň şol 2000-nji ýyllardaky eden nemelerini, çykyşlaryny, şolaryň eden halk maslahatlaryny ekranyň başyna getirip syn berip bilýäris. Syýasy syn aýdyp bilýäris. Şolaryň ine şu taýdan gaýdypdyr eken diýip. Bu da biziň ýanky taryhymyzda entek hiç bir nemäniň Türkmeniň etmedip bir zatlardy. Ýanky 5 ýylyň içerisinde şu derece yetip bilipdiris. Hem bu ýerdäki kardeşlerimiz, meclis agzalary hem ýurdun içinden emine ýollaryň videolaryny uradýan deme illeşlerimiz vardır ýa-da ýaşaýyş ýagdaýlaryny uradýan illeşlerimiz vardır. Şolara meýem şo zadyň ýalňyşdygyna akyl ýetirendik üçin edýärler bunu. Men Hayat Hanıma söz vereyim. Yurdun içinde nem üçin ýakynlarymyza batyş edýärler. Nem üçin keminäni ogurlap gitdilerine. Zähmet edip 6 aýlap näçe ýüz adamy taýarlap bir keminäni ogurlamak üçin. Nem üçin edýärler şu? Nem üçin yurdun içindäki ýollar üçin ýa yurdun içindäki tualetler üçin bir ekip düzüp şunça adamy goýup şu problemany çözeldip bir ekip düzbeýärler. Nem üçin ýemine keminäne gitmek üçin ekip düzdiler. 6 aýlap taýarlandylar. Nem üçin biziň ýakynlaryna basyş edýärler. Nem üçin edýärler? Gorkýanlar sebäbinden. Sebäbi özümiziň güýjümiziň parkyna baraly. Näme diýler perwaprohodç diýär, biz ýoly açyp gidip, ilkinji ýoly açyp, elimizde çıraly ýoly açyp, ýzymyzdan halka ekden bir adamlar biz. Şonuň üçin hem gorkýanlar bizden. Ine meselem getireýän raýat sözü bardy. Häzir raýat sözü ýitip gidendir. Ortalykda hiç ýokdur. Onuň ýerine her kim bir ýerine watandaş diýýändir. Şunam biz edendir. Ine şuň näme TikTok ýetik, ine konstitusiýa nämäni soňky döwürde konstitusiýa näme dep köp agzaýatsa konstitusiýany kanuny agzaýat beli bir köwünden bäri şeýle ýani TikTok platformalarynda şuny gördüm bir näme bir jurist Jinaýat kodeksini açyp adamlara şondan näçinji maddada näme ýazylýanyny okap berip oturdy. Ondan kommentariýalara girip okudum beli. Adamlarda şeýle bir gyzyklanma bar şuňa. Yani şu nämäni kitabyny ýerden alyp bolarka, şu maddada näme ýazýar? Şunda näme bolýar diýip näçe gyzyklanmany gördüm da ine biz şunun başyna başladyk. Biz şu zatlaryň başyna başlaýak we biziň ýzymyzdan gelýär halk. Şoň üçin özümiziň güýjümizin parkynda bolaly. We bugünkü ýa boýnegmezlik kararyny menem goldaýan we halk muny goldar diýip uly umydym bar. Sag olun.
Bolýar, sag bolun. Muhammed kardeşime söz vereyim. Ol ýeniş. Şu ýerde şeýle orada belli geçek, ine halkyň köp bölegi, gaty ulur bölegi nägele şu wagtky durmuşyndan. Sistemadan iň bir ýöneköý meseleler bolmaly. Iň bir ýöneköý mesele bolmaly. Meseleler var. Şu ýurdun içine girmek, ýurdun daşyna çykmak, pasport meseleleri. Şeýle ulu meseleler halkyň şeýle aýdaýyn bolýan bir durmuş maksady ýaly bir derejede da şeýle ul bolupdyrlar şu meseleleri. Aslynda bu meseleler iň bir ýöneköý meseleler bolmaly. Bizler gidip bir ýurtdan başga bir ýurda gitmek üçin bilet alşymyz ýaly şoň ýaly aňsat bolmaly. Bolmalydygyny nerden bilýäs? Başga ýurtlardan bilýäs. Ýani goňşy döwletlerimiz bardyr. Iň bir ýöneköý mysal diýip alyp göreli. Goňşy döwletlerimiz, Özbegistan bolsun, Gazagystan bolsun, ýa-da Azerbaýjan bolsun. Şularda şeýler aňsat şuwatlar. Indi halk häzirne bizim jemgyýetimizde şeýle düşünje bar. Goňşysy gowy şertlerde ýaşap oturan bolsa, biýem öz ýanyndan şeýle hereket etjä, men näme üçin goňşymdan kem galmaly däl. Men näme üçin goňşymdan kem ýaşamaly diýip özi zähmet çekip, alap edip, algap şeýle hereket etjä da. Umumyň o halkyň arasyndaky bir düşünje ýöne. Biz diňe öz goňşymyza seretmeliler, bizler goňşy döwletimize de seretmeli. Bizim goňşy döwletlerimizde näme bar? Internet bar, WhatsApp bar, YouTube bar. Beýleki ýurdun daşynda ulanýan ähli nemelerimiz bar, mümkinçiliklerimiz. Goňşy döwletlerimizde de. Näme üçin bizde ýok? Şonu halk özünden soramaly. Diňe bir halkam däl. Şu bizim hareketlerimiz bolsun ýa-da sosial ulgamdaky hemme hareketleri iderleýän watandaşlar bar, ýurtdaşlar bar. Tomaşaçy hökmünde hereket edýärler ýöne. Bu zatlardan habary ýok ýa-da güni şol jaý gurmaly, maşyn edinmeli, çagatyny öýlendirmeli, çagatyny okutmaly, güni şol zatlar bilen dolup duran watandaşlarymyza, ýurtdaşlarymyza şu zatlara dikkatyny çekmek üçin esasy jogapkar adamlar şol adamlardyr. Hani biz şu sosial ulgamda idarlap, diňläp oturan ýa-da tomaşaçy bir gatlyk bar. Gowy zatlar aýdylýar, ýöne halkam şu zatlary eşitip bir oýansa diýýän bir gatlyk bar da. Şu gatlygyň esasy wezipesi jogapkarçylykly wezipesi. Ýurtda hökmünde, watandaş hökmünde şu zatlary has giňişletmek, ýaratmakdyr. Şeýle näme bar türklerde? Birade ýurtdaş bardyr diýe, biram sürü bardyr diýe da. Sürü nire kowsaň şo tarapy ýörýändir. Ýurtdaş watandaş başgaça hereket edýändir. Şu zatlary göz tutmaly. Her kim taýyaraşyň eýesi boljak bolmaly däl, taýyaraş eýesi bolmak aňsat däl. Şuňky döwrümizde bizim türkmen jemgyýetiniň durmuş şertlerinde taýyaraşyň eýesi bolmak hasam kyn. Bolma mümkinçiligi gaty az. Bu zatlar diňe biz öz hereketimiz bilen, öz goşandymyz bilen diňe hereketlendirip bilýär. Sana hälki gepleşimiziň başynda da aýtdym, birazjyk belki kemterrak gaýdan bolup bilen şol biz wagt, eger wagtdan utjak bolýan bolsak, şu bizim alyp barýan hereketimiz, ideologiýamyz 1 ýyl soňam amalaşyp biler, 10 ýyl soňam amalaşyp biler. Yani bu zatlara diňe jemgyýetiň goşandy, jemgyýetiň islebi, hereketi bu zatlary amala aşyrýandyr. Onuň üçin ýanky meselelerem şol ilçekmeklerine adım. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Başka şu mesele boýunça pikirini aýtjak kardeşlerimiz barmy?
bolýar. Onda kardeşler köp zatlary öňkü ýygnançyklarymyzda da aýdylyp geçildi. O kän uzaldy ama turmaly. Ses berilişige geçip bereliň. Onda Türkmen halkynyň ýanky şu edilip durulan jinayatlary üstünde edilýän baskılara ýa-da bir ähli topragyň ähli baýlyklarynyň Russiýa peşkeş çekilmesine ýardam edýän içeridäki jinayatkar hökümeti we olaryň agyz ucundan iki dogynyň arasyndan çykarýan kararlaryna bütün Türkmen halkymyzy, ýurtdaşlarymyzy ähli umumy boyun egmezlige çagyrýarys. Mejlis agzalary bolup bunu kabul edýänler bar bolsa eliňizi galdyryp bilersiňiz, kardeşler. Üç tane kardeşimiz elini galdyryp bilmedi ýa-da sesini çykaryp 4 tane kardeşimiz var. Täzeden gaýtarak guray bolmady eşden dällerler. Şu halkymyzy ähli umumy boyun egmezlige çagyrýarys. Mejlis agzalarynyň adyndan hemde şonu kabul edýänleriniz bolýar. Ýatyryp bilersiňiz, kardeşler. Elini galdyryp bilmedikler soňundan aýdarlar haýsy nemedeni. Ellerinizi ýatpyrsaňyz. Eliňiz ýatmaýan bolsa men kömek edip bilerim şu agyrragam işleýän bolmaly. Bu ýerde Umyda hanym elini galdyrdy. Bolýar. Men elini ýatyryp bilmeýänler çykaraýyn, bärden soňra täzenden girip bilersiňiz. Bahar hanym ýatyryp. Taklanan barmy şu karar boýunça? Karşy çykan bolýar. Ýanky ellerini galdyryp bilmedik kardeşlerimiz sesini çykaryp aýdyp bilerler bärden açyp aýsy tarapda deme berýändigini. Deňiş men geç kaldym. Eliniz galdy Leyla hanym sizinki. Halmurat kardeşimiz bilen Arahat kardeşimizin elini galdyrmady. Aýsy tarapda. Men hem galdyryp bilmedim. Bol diýenlerdeýim. Bolýar. Halmurat agaçy bolýar. Nemesi interneti doňýandyr. Bolýar onda kardeşler şu ýerde mejlisimiziň bu ýygnanşygyny tamamlaýarys. Hemmäňe köp sag bolun. Illeşler size de köp sag bolun dinläňiz üçin.